On üçülenji ders, Nuny sakin we tenwini fetha, tenwini kesre, tenwini zamma. Nuny sakin we tenwinleriň dört hökümi bar, Izhar, idgam, ihfa, iklab. Birinji hökmi izhar. Izhar diýeni zahyr we belli etmekdir. Izharyň alty harpy bar, hemze, hä, hä, ha, aýn, gaýn. Her wagt nuny sakin we ýa tenwini fetha, kesre, zammadan soňra izharyň bir harpy gelse, şo nuny sakini we ýa-da tenwini fetha, kesre, zammany belli we zahyr edip okymalydyr. Tenwin üçin mysal, hemze gelen wagtynda. Kufuwen ahad. Nun üçin mysal, hemze gelen wagtynda. Min ehli. Nun üçin mysal, hä gelen wagtynda. Anhu. Tenwin üçin mysal, hä gelen wagtynda. Selamun hiýe. Nun üçin mysal, hä gelende. Wanhar. Tenwin üçin mysal, hä gelende. Narun hamiýe. Tenwin üçin mysal, ha gelende. Zerratin haýra. Tenwin üçin mysal, ha gelende. Latifun habir. Nun üçin mysal, aýn gelende. En'amte. Tenwin üçin mysal, aýn gelende. Semi'un alim. Nun üçin mysal, gaýn gelende. Min gaýri. Tenwin üçin mysal, gaýn gelende. Ejrun gaýra. Izharyň harplary bokurdakdan çykýar. Oňa görä halky harplar diýilýär.